Hormatly prezidentimizin köklerini gadymetiň çuňluklaryndan alyp gaýdýan merdany türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljeki nesillerimize ýetirmek baradaky tapşyryklary garaşsyz baky bir tarap otamyzyň ähli ýerine bolşýaly. Lewap vilayatyna da giňden durmuşa geçirýär. Ata-babalarymyzyň hünäri ellerinden çykýan bugün öýlerimize gün-günden gözel görkü ýerýän owadyr kentlerimize bezegi berýän. Ul ihlas we zähmet siňdirilip, nagşlanyp agaçdan ýasalan durly enjamlaryň häzirki zaman binägärlik sungaty bilen saglaşyp, ajaýyp görnüşler emele getirmegi aýratyn buýsanyjydyr. Halkymyzyň mukaddeslik saýan, asyrly hemde döwletli durmuşyny özüne jemleýän döwrabap öýlerimiziň kapylardyr, penjereleriniň, öý hojalygyna ulanýan durly zähmet gurarlarynyň, aşgany üçin durly enjamlaryň, agaçysynyň zähmetini netijesinde göze gelewli keşfi emele getirmegi bu gurdaky sungatyň ösen derejesiniň tutnamasydyr. Ýurdumyzyň Lewap vilayatynyň Çärjew, Saýat, Halaç we Kerke taraplaryna Türkmenawa şäherine telekeçilik bilen meşgullanyp, netçaçylygy hünär edilen agaç ustalarynyň sanynyň artmagy, şunyň bilen birlikde olaryň ustatlyk bilen ýasaýan gapylardyr, penjereleriniň, derwezeleriniň, öý hojalygy we aşganalar üçin zerur bolan durly enjamlaryň ila darasyna ul istegden peýdalanmagy aýratyn belläliklidir. Agaç ustalarynyň ila darasyna ul awraýy eýe bolan bu hünäriniň inşa sırlaryny türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň oň döwletli başlangyçlaryny dowam etdirýän Arkadaly Gahrman serdarymyzyň halipa şäherlik ýoly bilen nesilleri öwretmek işinem giňden ýoly goýmaklary bu täsin sungatyň barha giň ýerine eýe bolýanyň tutnamasydyr. Nagşlanyp ihlas siňdirilip ýasalan agaç öýnümleriniň öýlerimiziň bezegine öwürleýänligi aýratyn buýsanyjydyr. Vilayatyň senetgärleri milli mirasymyza goýan belen sarpasy, telekeçilik ulgamynyň ösmekligi üçin döredip berýän giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.